Wy senin tam gelen okmy bizeýem aşak düşdük sen gelýänsiň diýip. Wagt men baramda çykaýmaly eken kän garaşaýmasaňyz inne. Bola gelber ona çağılarım oyun meydançasynda güýmener da sen gelýänçäň. Bolýa sag ol. Telefonu urlaşyp otyrsyňda işläýiň da o işe geleňizde bir. İşläp otyryn kimin çağlar bilen urlaşdym bolşuň näle dost? Dost diýip durma, şu edara geleňde dostsyň däl, başlygyň men. Bolýa düşündim. İşten soň dosty, inimdi, agady, ýöneşdak geleňde başlygyň men. Bolýa ruhsat berseň men buňlukça ýöräjek başlyk. Han diýnäl kitapçyrygy. Men iş wagtym 1,5 saat mundan öň oturdy. Ýöne borlay dostum diýdim de diýin aýnlydim. Bunun meýlek işte dostluk ýokgurdy menen beýlek işgärler ýaly öz wagtymy sen işejek. Başlyk. Gatrak gidäýdim öýde. Gelin saman. Geldim. Ýadadyň ýüzüň salkly. Ýadamasyna ýadadym. Ýöne siz görsem açylýan ýada bolukdan. Han gideliň manna? Tapawdam ýok çağılar aş ýerde de hedilet oýnaýarlar. Bizim çağlarymyz gowda urawat geldi. Biz kiçikek beýle oýun meýdançalary ýokdy. Bu neda oýnajak kumanaň ýokdy, ot ýaly gyzygyny demir bolansa. Bular görüp özüň çaga ýaly oýnasyň gelýär. Çağlar üçin her bir edilýän iş watan binýadyny erkidýär. Müdenilik şöyle çıkmalan bolsam, soğukçuluk yükü çekmelen bolsam, 20 näşden 50 adım bolsam, men kakama judam eňrätim gelýär. Bu sözler yürekden, däller ýasamak. Beýik arzularmy kysama, oňa da adamlygyň, erkek adamlygyň hatyrasyna men kakama judam eňrätim gelýär. İlgiç gerek bolar bilip goýşuny. Sayınlar, sen kakana hormat koyuşunu, senin kimliğine baha keserler, hormatlarlar, ya da gayret eserler. Bil kakan anırsa senin anırıyındır. Anırlıp bakmadın, kakan sanırıyındır. Ve oğlan sen kakana hoşlu dinani, kakasın harlarının bolmaz imanı. Erkek yanım olsan demin asmana borçlusun, kakana kulak asmağı. Yadıklı mı, ak mı, onun kovmusun. Atana aktıgı, kakan olsun. Kakan her targıdı kanun hükümdür. Şağalan, şakalan, kakan hükümdür. O geldim diyen yerine. Öyle. O ağam, ne seyredip dursun? Ne edecek de? İşçiler yali. Başkalarını etmemeliler. Ben sizi yali. Bayın oğullar. İşlemesek ola nokta. Yok Cigencan. Yanlış düşünme. Kaytan seni varıp benim hovet ettim. O ne el hovet sol yara ağam. Yani ama ağam üstümden olacak kol ağam. Yok Cigencan. Cigencan, ne düşünüyorsun sana? Gerçi sana ullan hovet eden mi? Çın baylat,
qymmat maşinada däl, ýa-da qymmat eşikde däl, hatda velipede däldir. Şunbaýlyk saglykdyr. Saglygyny oraya satsat. Sen hellenler şu bir yerde dursun. Te sahipa geçen oğa. Okuyan yerime doğru düşünme, okuyacak koyan sahipa içime hoğlamam. Çal okap oturmana hoğluk gelmene. Howlawaryň bilen düşünde haýyrym kan. Han gapa goýdaýly olam kim ka? Kaka, men gathaýly okuyanmya. Ýok la gaýdym. Esasat okuyan adyny düşünsen goýda. Ama hiç yaşa. Kakam öydemi? Can etken sanatya telefonlar nokta. Owa giren kerem ağa. Öýüň içi bu mutlu bolen. Kakam yatayan neldir? Oyo gel goňşy. Dizirän bolsa gelýärdim mena. Goňşy tuğulamy kitap okuýanam ya. Owa. Çağırın kitap okup bäsleşi wa. Şoňa taýýarlanýar. Bir de çağalary üýşetdirmek aňarda dursun. Telefonu elinden düşürüp bilen goýan. Bar bilenleri telefon. Ya bolmasa çağalar siz urada aýranmykan? Urat goňşy. Arda kärler täsir eder. Ýöne çağalar görün zatlar nädäýärlerde? Owa. Onuň ama dogry. İlki özümiz telefonu barýan etmek.